Öyle. Näl ýaradymy? Gül ýaly. Sag bol. Öyle sag ol. Sag ol. Allah şükürler bolsun ha. Şular ýaly owadan restoranda bilen wakasada ýa 150 adamlyk bize hem agzaçar etdik. Hawa. Allah Tagala soňsuz şükürlerim bolsun. Aslynda ilki bilen şu Ramazana ýetiren üçin şükür edýän. Hawa. Ýör, galan naharlardan Sen sen hem şükür edýäň, dogry dälmi? Hawa, hawa. Ýör galan naharlardan iýip içeli. Bizem agzymyzy açaly, garnymyzy doýraly. Seret näme edeli? Mende bir pikir döredi. Näme pikir? Tarawa başlaýança başga restorandan agzymyzy açaly. Ýok, şu taýda iýip içibereli. Ýör galan gaçan naharlardan. Sen maňa hä diýdýäň. Waý, näme indi ostanowka? Näme üçin geldik? Şo diýýän, restoranym şu. Be. Şu taýda-da içýän. Da-da-dam! Senem şo romantik boljak bolup ýörşüň-dä, Myrat. Bu agzaçar saňa köp zady ýatladar. Açaýynmy? Aç. Gelnejemem elini almady. Indi? Gowy ýyljak ýer taparys häzir. Nesip bolsa. Esasy Allah biziň ýanymyzda bolsun. Myrat, men ajykýan, irdenden bäri hiç zat iýmedim. Garaşa. Dada. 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 Hanım bu size. Işdäň açyk bolsun. Sag bol şeker. Ramazan, Ramazan, Hoş geldiň äleme şähri Ramazan. Hawa Leýla. Şu günki nahar. Bu şäherde biziň ýanymyzda hiç kim ýokka biziň ýanymyzda Alla bary. Diňe şoňa ynandyk we Alla-da biziň yrsymyzy berdi. Sag bol şo günleri ýatladanyň üçin. Men bu ýere getireniňem sebäbi, ýaňy häli sen şükür edýäňmi diýemde sen sesiňi çykarmadyň. Şoň üçinem bizi biz edeni unutmaly däl, düşünýäňmi? On birinji mikroraýondaky La Casa ýetip gelen Ramazan aýyňyzy mübärekläp, bu ýerde agzaçar bolýanlygyny ýatladýan. Bu ýerde belli bir menýuda agza açybilýäňiz, şeýle hem üç adam ondan köp adam bolsaňyz eýýäm aýratyn fiks menýuda agza açybilýäňiz, şeýle hem 150 adama çenli bu ýerde agza açyp bilýäňiz we menýuňyzam özüňizi saýlap bilýänligiňizi ýatladýas. Ýene bir gezek ýetip gelýän Ramazan aýyňyzy tüýs ýürekden mübärekleýäs. Goý, bu aýda etjek ybadatlaryňyz, tutjak rozalaryňyz Allajan öz dergähinde kabul etsin.